Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 14 sentýabry hepdeniň çarşamba güni. Hoş geldiňiz demokratik opozisiýanyň kanalyna. Şonky gepleşiň temasy taliplara DWT'den wajyp maslahat, Ukraina bilen Rossiýanyň arasyndaky uruş we Türkiýe hökümeti Türkmenistanyň haýyşdy boýunça türkmen garaşdanlaryna wiza berdi. Ine şu temalar şu gepleşigimizde ferit geçer. Gelin birinci temadan başlaýyn. Taliplara DWT'den wajyp maslahat. Ine sizin bilişiniz ýaly, resmi däl hünärmetleriň çarplamalaryna görä Türkmenistandan takminan 100.000 sany talip daşa ýurtda okuýar. Türkmen ýaşlar dünýäniň 61 ýurtunda ýokary bilim alýarlar. Türkmen ýaşlary esasanan Rossiýa, Türkiýe, Belarusiýa, Ukraina we Özbekistana okumany edýärler. Şu döwletlerden soň bolsa, ýaşlar gidýän döwletleriň spisagyna Gazakystan, Täjikistan we Hytaý girýär. Bizim ýaşlarymyz umumyň esasy 8, 9, 10 töwerek döwletleri okumany edýär. Esasy öyle. Galan ýaşlarym beýlik döwletlerde gidýär, ýöne o ýerde möçber sany gatpy. Häzirki wagtda Türkmenistanda 30.700.000 talip diňe Rossiýanyň uniwersitetlerinde okuýar. Şeýde maglumatlary Rossiýa Federasiýasynyň bilim we ilim ministrliginiň gulugy tarapyndan berilýär. Ine men size bir material görkezýän. Şu ýerde Türkmenistanyň Türkmen portal diýen ýanky ýürütürleşdirilen metbuatyna ine aýdylýar. Ünsveriň. Şu ýerde Türkmenistanyň ýaşlary Rossiýadaky uniwersitetlerde takminan näçe adam okuýany ine şu ýerde material berilýär. Şular hasaplak gördü. O 31.000 goloy adam ine Türkmenistan'ın ýaşlar Rossiýanyň ýanky uniwersitetlerinde okuýar. Ben hemme maglumatlary internet ulgamyndan ofisial ýanky statistik maglumatlardan alýan. Käbirlerini bolsa ýürütürleşdirilen hünärmetleriň ýanky edin analitik statistikasyny ulanýar. Gelin de dowam edelim. Ine daşa ýurtda okuyan ýaş türkmen raýatlarynyň arasynda iň köp talap edilýän hünär mugallimçilik. Hünärmetleriň maglumatlaryna görä daşa ýurtda gidýän okuwçylaryň umum sanynyň 41% mugallimçilik hünärini saýlýarlar. Lukmanlar hünärini bolsa 31% ýaşlar saýlýar. Daşa ýurt dilini öwrenmek hünärini bolsa 15% ýaşlar saýlýar. 9% ykdysadyatçy bolmany isleýärler. Aklawjy bolmany bolsa 7% adam isleýär. Şundan bir ýyl mundan ozal öň adamlar, ýani bizim ýaşlarymyz aklawjy we ykdysadyatçy bolmak isleýärler. Ýöne gide waka ýani dünýä ýurtga, durmuş ýurtga indi bular ýani başga hünärleri okuwçylar başga hünärlerini eline almagy isleýärler. 2022-nji ýylyň awgust aýynda Türkmenistanyň hökümeti daşa ýurt uniwersitetlerinde okuyan talipleri döwlet maksatnamalary boýunça kwotany 2 azaltdy. Egerde ötün ýyllar türkmen raýatlary ýani döwlet maksatnamasy boýunça, döwlet programmasy boýunça 4.000-5.000 adam gidýän bolsa, indi şu ýyl 2.000 adama çelli petenelli. Mundan başga da Türkmenistan'ın gelen taliplerinin hükümet goýuly bilen okap bilýän daşy ýurt uniwersitetleriniň sanawy şol sanyna syýasat ruhsat berilmegi we okuw tölegleri üçin manatlaryň konvertasiýasy meselelerini. Diýmek, hem hükümet inni öz maksatnamanyň esasyna iýerýän institutlary ikisi beseldi we konvertasiýany ofisiýany ikisi beseldi. Bu gizlen çäklendirmeler Gazakystana ýanwar wakalary, Ukrainadaky söwüşi, Gargalpastandaky soňky halkyň protestlerine we koronavirus pandemiýa degişli dünýädäki durnuksuz ýagdaýy bilen düşündirilýär. Ünsveriň, Türkmenistanda hünärmentler ýok. Türkmenistanda hünärment gytçylygy. Türkmenistanyň jemaat görseň ýaşlary
100 bin oğulay yaş talipler Türkmenistan'ın içinde okuyor ve 100 bin oğulay Türkmenistan'ın dışında okuyor. Men öňem talipler boýunça maglumatlar berenden şu maglumatlary ulandypdym. Inni daşary diýen ýa-ni talipler daşary ýurtda okanlar olarda iş vizasy ýok. Ýa-ni işlemäň haky ýok. Esas döwletlerde ýok şol. Mysal üçin Rossiýada ýok, Ukrainada ýok. Bular oku vizasy bilen gelýär-de şo ýerde işlemek gadagan. Migrasiýa tutsa ýa-da başga urluklar tutsa olar deport edýärler ýa-da jeyme salýarlar ýa-da administrativny ýa-ni jezasy izolyatora 15 sutka salýarlar. Ýa-da okuwlar goýarlar. Diýmek Türkmenistanyň raýatlary eger konvertasiýa peşeldiren bolsa, kwotalar azaldyran bolsa, özü gidip öz gününi özü görmeli. Arkasında döwlet ýok. Döwlet şu karar bilen özüniň elini taliplerden çekdi. Zınk goýberdi. Han döwlet? Ýene bir zat aýdylmasa, konvertasiýa. 30 ýyllap konvertasiýa ýok. Bu bir gülkünç zat. Şu diktaturan 30 ýylla birinjidana Türkmen başlaýan bir haramdada, ikinji Gurbanogul diýen bir haramda, üçünji Serdar diýen bir haramdadan bolan bir kiçik haramda. Haramdagly atly Serdar. Şular konvertasiýany çözülen. Biz 30 ýylla bar gazanan zadymy iksany ýa-ni konvertasiýany ýa-ni bar gazanan zadymy näçe halkyň hakyny alyp şolary ýapyp bilsen, şolaryň ýa-ni seslerini owurlap, hemme hökümetdäki esas wezipeleri owurlap, halkymyzy türme saldyrdyk. Ine hökümetiň ýa-da Türkmenistanyň başçynyň gazanan zady 30 ýyl. Bütün dünýä biz belli boldy. Onu hökman devlete belli etmedi, aktivistler belli etmedi. Öňden bäri bir topor ýa analitik daklatlar çykýar. Bir topor halkary gurumlardan olar tasdiklap gelýär. Türkmenistan diktatura döwleti 30 ýyldan bäri. O BS'de hemme ýerde. Bu belli anyk zat. Şu diktatura dälip suud edilen oklar. Etjek ýöne argument ýok. Gün ýüllerine urulýar ýa-ni halkymyzyň bozulýan haklary. Şoň üçin şular oňorlanýar. Men diýjek bolýan zadym, halkyň saýlaw seslerini owurlap, onan sistematik ýagdaýda 30 ýyldan bäri owurlap gelip, ine iksany bir san jenaýat topar. Ataly ogul, Gurbanogul bilen Serdar Türkmenistany basyp aldy. Türkmenistan türme öldürür. Türkmenistan psihik ýa-ni klinika öldürür. O ýerde kabul edilen kararlar, o ýerde hökümetiň öňüne baş tutan bolup çözülýän meseleleri diňläp görsen, ýüregiň durýar. Türkmenistanyň prezidenti pasport moşennik Raşid Meredow ikisi Türkiýe basyş edip Türkmenistanyň graždanlaryna viza girizmegini haýyş edip viza girizdi. Türkiýe basyşlary. Niýe bar bu ýalda? Hatta Rossiýa iň diktator döwletinde de bu ýalat ýok. Diýmeli Koreýede de bu ýalat ýok. Hiç mi haýyş edelen ok? Vizam girdin men graždanlaryma. Başarsa öz graždanlaryny gowlajak bolýarlar. Bular bolsa öz graždanlary şolary düşman, öz graždanlaryna garşy görüşýär. Ondan şular milli lider mi ya kim şular? Bular milli lider, ýöne kimin milli lideri? Öz halkynyň milli lideri mi ýa-da öz tohumynyň milli lideri? Ine şunu siz kommentarda ýazan kynwalma. Biz dowam edelim. Resmi däl hünärmentleriň çaklamalarına göre Türkmenistanyň tahminan 100 000 san talip daşary ýurtda okuýar. Türkmen ýaşlary dünýäniň 61 ýurduna ýokary bilim alýar. Otuz ýylla konvertasiýany çözülmediler. Türkmenistany türme salyp barýarlar. Bularda näme garaşmak? Türkmenistanyň halk hiç zat çözenok. Türkmenistan döwleti halkynyňky däl. Türkmenistan döwleti bir adamynky. Döwlet diňe bir adam üçin gurulan. Türkmenistan döwleti ýok. O bir adamyň döwleti. Onuň adam Gurbanogul Berdimuhammedow. Onuň kömekçisi Serdar Berdimuhammedow
Şu gün prezident hükmünü şoňa hyzmat edýär. Türkmenistanda diktatura gullap ötýär. Halkyň ýagdaýy we azatlygy gün-günden bedelýär. Ini Türkmenistan türkmen halkyna bagly. Nire diktator halky sürse, ine halkym şoňa barar. Türkmenistanyň ýagdaýy diktaturanyň klassik ýagdaýy. Haçanda sen azatlygyň we bagty durmuşyňa göreşmän, garaşyp otursaň, garaşan kyn günleriň ýetip geler diýip, ine ýewreýleriň bir nakly bar. Şoň üçin ýewreýler hiç wagt hiç sada garaşana hereket edýär. Biz türkmen halky bir topar halklardan köp zatlary öwrenmeli, biz gaty zaldyk. Şoň üçin men şol nakly size ýatladym. Hökümetde ýene de adamlar Allah täze hikayet aýdyp inatalary çäklendirmelerini wagtlaýyndygyny we inniki ýyl ýatyrylmagyna garşylaýandygyny beýan edýär. Bu hikayet hemme hökümet gullukları halka düşündirmeli, gulluklarına halka şu zatlar düşündirmeli diýip tapşyryldy. Ýadyňyzda barmy? 2 ýyl mundan ozak, ýani 1 ýyl geçende ýollar beklenýär. Ine açylýar, maýda açylýar. Ine maýda Türkmenistan 120 ýyly geçýär. Ine awgustda açylýar. Awgustda mele ine sentýabrda garaşylyk geçirip ýani açylýar. Sentýabrda meçe oktýabrda ine dekabrda Türkmenistanyň ýani bir taraplygy onam geçirip ine ýanwarda ýollar açylýar. Ýene orada. Ýöne halk allatdy. Taliplary, enatalaryny hemmeleri. Ýadyňyzda bolsa, awgust aýýadylar. Ine ýollar açylýar ýanwarda. Ýollar açylmaga aňlarda dursun. Vizalar girildi. Indi ýollar açylsa da gidip bolanok. Eger de öz puluňa okujak bolsaň, daş ýurtda gitjek bolsaň, ýurtdan çykyp bilmezlik ähtimallygy ýokarlydygyny talipler aýýarlar. Daş ýurtda okuyan taliplerin esas kynçylyklaryna göz aýlany. Konvertasiýa ýa-da enatalaryndan pul geçirmegi çäklendirilmegi 1. Reýsler bolman soň watana gaýdyp bilmezligi sebäpli kynçylyk çekýärler talipler. 2. Taliplerin kyn mali ýagdaýy bilen baglanşyply tragik wakalar barha köpelýär. 3. Taliplerin köpüsi wagtynda lukmançylyk kömegini alyp bilmän soň bular ya ölýärler ýa-da betbaxçylyga fedabar bolýarlar. Mysal üçin men size bir näçe mysallar okap berýän. Şu mysallar men Azatlyk radiosundan ýa-da eýýäm bellenen ýani mass media serişdelerinden aldım. 20 Mart'ta Türkmenistan'dan gelen okuwçy Mekan Ýazmuradov Belarusiýada ardan çykdy. Mekan Ýazmuradov Grodno şäherine ýerleşen Yanki Kupala adly uniwersitetiniň 4-nji kursuna okuýardy. Soňky 3 ay pul bolman soň dost ýalyň kwartirasyna ýaşaýardy. Soňky günlerde bolsa Mekan agyr kelle ağrysyndan beýlendi. Görgülip öldü. Rusiýadaky 10 aprelda Armavir Döwlet Pedagogik Uniwersitetiniň Taryh fakultetiniň 5-nji ýyl talibi Roza Babajanowa ardan çykdy. Azatlyk radiosynyň habaryna görä, gulugynyň arkasyna çykan bir çiş sebäpli keselhana gitdi we onu aýyrmak üçin keselhanada galmaly boldy. İlk bilen Roza operasiýa otagyna ýerleşdirildi, soňra reanimasiýa düşdi. Azatlyň habar berişine görä, reanimasiýadan soň Roza palataga geçirildi we palatada ardy. Türkmenistanyň gelen ýaşlar hem gazanç etmek ve okuwlaryny pul tölemek üçin gurulşyk meýdançalaryna tehnik hukuksyzlygyň pisleri sebäpli ölýärler. Azatlyk radiosynyň aýtmagyna görä 5 aprelde Soçidaky gurulşyk meýdançasynda ýarym işleyen türkmen talibi Ural Murat Nurýagdiýew 5-nji etaždan ýykylyp öldü. Öňün beýleki ýurtlara okumak üçin giden ýaşlaryň ýarym günlük işine ölüm bilen baglanşyk wakalar hem ýygyderlik habar berilip durandyr. Ol bizim bilýän habarlarymyz, bizim bilmeýän habarlarymyz ummasyz köp. 15 ýanwarda Kalmykiýada bir gurulşyk meýdançasynda bir okuwçy öldü. 4 ýanwarda taksi sürücü bolup işleyen 27 ýaşly Muhammed 30 Sankt-Peterburg Nevel awtolog ýoluna helakçylikde öldü. Türkmen iýlik çykanlary we konsullukları öz raýatlaryna gorluk bermeýär. Talipler aýdýarlar, Azerbaýjan, Kırgızstan we beýleki ýurtlardan gelen talipler
Bizim bile okuyalar. O yerde reyestrlerinden problemi yok. Konvertasyondan problemi yok. O yerde yani o devletten gelen talipler arkayın oku bilen bolýarlar. Biz bolsa oku derek aňyrda bäde hukukly yerlerde işlemeli bolýar we öz can sağlamlygy yani agyr ýagdaýlara salmaly bolýar. Zordan oku etişýär. Zordan iş etişýär. Dinç wagtyny alyp bilemdik, wagtyny çörek bilemdik, wagtyny oku ýa-da tölegini töle bilemdik, wagtyny apşyjydyň tölemeli puluny töle bilmän açyşlygyny bolýar diýip aýdýar. Şeýle zeyrenýär. Demek bizim yurdumuzun häkimetinde okuwçylar şeýle garaýş hiç kimin watana dolanmak islemeýändigini sebäp bolýar. Şonuň üçin bizim talipler bu toronton öýlerine gaýdasy gelýär. Sebäp ýene dogluga bar ýani psih bolnitsa bar ýany bilýärler. Orsetde galyp şöyle işýärler. Diýmek, bizde hünärmentlik krizisi bar. Hünärmentler ýeteno, içinde okuyan, gatypet düşünje, gatypet ýani okun hili bilen okuyan oğlanlara içinde galýar. Rusiya, Ukraina, Belarusiya, yani Türkiye ve beýlek döwletlere gidýän okuwçylarym ýokary hili okup alyp daşa ýurtda galýar. Onda diýmek, biz öz çağlarymyzy ýetişdirýärdi, daşa ýurtlara demografik problemlaryny we hünärmentlik problemlaryny çözmäne ýerdemiz bolýar. Ine şu sözleri eşitip Serdar Berdimuhamedov ýaly A harpyna şermenine idiot inşol goýurmy diýal eder. Ol düşünen o. Sen kaçanlar şert dörettin Türkmenistan'a hiç yani okuwçylar talipler daşurda hünär öwrenmek üçin gitmedi. Türkmenistan'a var. Diýmek Türkmenistan'ın içindäki ýaşaýyş ve Türkmenistan'ın içindäki okuwçylaryň hili konkurent hasabyna has bes. Ine şonuň üçin Türkmenistan'a hem paraholuk var, hem hilpet, hem Türkmenistan'ın içinde hiç adatlyk yok. Bibliotekalar, internet, okuwçylardaki okudylýan professorlaryň yani podgotowkasy gatyp bolansa, bular mecbur ýa-da edilmeli. Ine şu meseleni çözmek üçin birinji bilen hökümet öz meýilnamasyny kabul etmeli. Yani hünärmentleri üstürüş ya hünärmentleri yani öwrediş maksatnamaları. Onu etmen bular Türkiye'de bizim gражданlarymyza viza ýezdirmek üçin Türkiye döwletine bir näçe edek Raşid Merýedow iwer bir näçe edek Serdar Berdimuhamedov duşup şu meseleleri gaty wajyp diýip çözýär. Bular kim işleýär? Bular kimin lideri? Bular Türkmen halkyna görüşini haçan duruzar? Ýalyn kommentarýalarda öz pikirlerini diýip. Ýene-de 5 tane watandaşymyz tölemeli pullaryny wagtynda töläp bilmän Moskwa Döwlet Uniwersitetinden çykaryldy. 2 sanaty 2-nji kursdan 3 sanatyň 4-nji kursda okuýar. Adatlyk radiosynyň aýtmaşyna görä, bular ýaly mysallar köp. Aslynda Russiýanyň uniwersitetlerinden töläp bilmän gowulýan ýaşlaryň sany ummasız köp we onuň statistikasyny hiç kim bilen. Hiç kim alyp baramaz. Ine men diňe Russiýany bol közüm ýöne beýlekli döwletleriň ýagdaýlary Russiýan bilen pesse. Ukrainada men aýdýadym 4700 adam ofitsialna okuýardy. Niýde şolar? Niýe etdiler? Öýlerine barsa bir 1000 adamdan köp baran näler? Ýewropa geçen bolsa bir 1000 adamdan köp gelen geçen näler? 2700 adam niýde? Ol ofitsialna, neofitsialna ýene 1000, 5700 adam. Hany olar? Kim statistikany alyp barýar? Hany konsullar, hany pasollar? Ukrainada uruş edip dur. Niýde şol adamlar ölüm, bam, näme işleýär? Habar ýok. Sebäbi konsulstva, pasolstva, Türkmenistan döwleti, kabinet ministr, daşy işler ministri, MHM, polis, harwulluk, hemmeti, prokuratura, suwda diňe bir adam üçin. Onuň adyna, ol adamam adyna meselem. Kezzap, maşenik, psihiktaýdan kellesi giden Gurbanguly idiot Berdimuhamedov. Hormatly watandaşlar, men size bir video görkezýän. Şol videoda bir özbek okuwçysy pul gerek bolup ÇVK ýagny Частная военная компания Wagner bilen kontrakt baglanşyp Russiýanyň tarapyna Ukraina uruşy edýär.
Ine men size şu videonu görkezeyim, özüňiz seyredin hormatly vatandaşlar. Şu videoda ýa-ni özü gurulýa bizden däl özbek vatandaşy öz aýdýa ýagdaýyny daplos edýärler öz aýdýa. Имя, фамилия. Имя, фамилия Ахмедов. Мухридин. Салih oğlu. Угу. Страна. Узбекистан. Город. Самарканд. Угу. Возраст. 22. 22. Где служил? Нигде. ЧВК. Да, чувак. Как называется ЧВК? Редут. Кем был, в каком подразделении? Минометная батарея. Какой миномет? 120. 120-й миномет. Угу. Что еще скажешь? Откуда ехали? Не знаю название. Балаклея? Не знаю, честно. Как тебя сюда привезли? На чем? На КамАЗе. Еще с тобой из Узбекистана кто-то был? Да, один парень был. Угу. Ты в России жил? Да, В каком городе? в Москве. Как попал в ЧВК? Как додумался до этого вообще? Студент. Студент, нужны бабки, да? Да. Плюс. Hormatly vatandaşlar, gördüňizmi? Şu ýerde ýa-ni bizim taliplerimiz ýaly bir oglan ine mezburi ýagdaýda ÇVK, частная военная компания, ol Wagner'ın bir topar küçük частная военная компания var. Reboot diýen частная военная компaniýada gulluk edýär. Bizim hem vatandaşlarymyz, studentlerimiz şu ýagdaýa düşse, okuwdan kowulsa, dokumentleri ýok, işlemäň ruhsaty ýok. Şu ýaly ÇVK'lar gözläp görýär. $1000, $800 aýlyk berseler bular gidýärler. Ýöne ol bir tarapa ýol. Sen gidip ýokman ölürsiň. Sebäbi ine Rossiýada, Rossiýanyň agresiýasy Ukrainada sebäpli diňe Rossiýanyň 70 000 oğlay sallady, öldü. Şo ýerde. Buryat, Kumyk, Rostov, ýa-ni bir topar kiçik halk döwletleri, ýa-ni awtonom döwletlerden, Rossiýada ýaşy döwletlerden adamlar öldü. 130 000 golay adam ine yaralandy. Men bir kunlukda Ukrainanyň wekilinden guruluşdum, hökümetiň wekili. Şo ýerde olar maňa statistikany görkezdi. Gen gördüm şo. Ine şol adamlar yaralanyp ölüp öýlerine barýarlar we tragediýa içinde ýaýrap başlady Rossiýa. Ine Rossiýada Ukraina garşy görüşjek adam ýok. Şoň üçin biz ýaly, ýa-ni bizim taliplerimiz ýaly adamlar gözläp pulu bilen bulary ýa-ni zamany edip urşak ederler. Şoň üçin biz devlet toparyndan size haýyş edýär, taliplara wajyp maslahat berýär. Şol uruşa gatnaşma. Rossiýa Ukraina garşy agresiýa edýär. Eger siz Rossiýanyň tarapyndan görüşseňiz, siz agresiýa bolarsyňyz. Pul üçin gitmeň. Öz jan talyňyza seredin. Sizin jan talyňyz gaty wajyp Türkmenistan üçin. Siz Türkmenistana geri galanlar. Geljek Türkmenistanyň geljegini siz gurmaly. Ine sizin bilşiniz ýaly terrorist Putin Ukraina nasionalistler we natsistler bar diýip bahana tapyp çoldy. Hakykatdan bolsa Ukrainada açyk taýlawlar geçirildi soňky edek. Ol ýerde açyk taýlawda Ýewrey adam, ýöne Ukrainanyň grażdany bar. Gelip çykyşy Ýewrey adam şu açyk taýlawlarda işläp duran prezident ýendi. İşläp duran prezident administrativ resursyny ulansa da şonu ýeňip bilýär. Haýsy döwletde şuraya bolup bilýär? Türkmenistanda bolup bilýärmi? Ýok, sistemini gurýar. Nimede bolup bilýärmi? Özbekistanda, Gazakstanda, Täjikistanda bolup bilýärmi? Ýok. Rossiýada bolup bilýärmi? Ýok. Belarusyda bolup bilýärmi? Ýok. Ine Ukrainada bolup. Ukraina täze, ýa-ni täze uğra gidip başlady, demokratik uğra. Ýewropa birleşik boldy. Putin gorkdy. Putin gorkup şol gidämedin Ukraina eliminden gitse, Ukraina halky ösen ýagdaýynda Rossiýanyň halky görürdi, biz näde dogry barýar, ine gowy ýol şol eken, açyk ýol şol eken diýip içinde rewolýusiýa edip bular ýykar diýip şol Ukraina hiç kim gitmesin diýip natsistler wa ýa-ni nasionalistler wa diýip halkyny alap 30 ýylla propaganda edip halkyndan terrorist ýapady.
Başta uruşun başında halka yığıryadı. Natsistler Ukraynalar dedi. Men Ukrayna bak gelýän. Bir topar adamlar bilen görüşdim. Onanyň bir seminar diýip adamlar üşüýär. Ýani boýboý iskusturda. Senseyim var ya. Şo ýerde bir 150-200 adam üşüýär. Diýmedim diýenler. Olaryň içinde Ukraynalar var, Ruslar var, Kafkas diýär, bul hemmeler var. Problem ýok. Biz hem çörek ýat bile, hem turmuş geçet, hem ýani razivalkada üstlerimiz şaşýat bolan. Hiç bir problem ýok. Bir-birini gowuny degişmek ýok. Ors Ukrayna ýalanalýar, Ukrayna Orta ýalanalýar. Hiç bir problem ýok. Şonuň üçin bu Putinin propagandasy. Türkmenistanyň köp ýaşaýjylary Putinin propagandasyny, ýani Rossiýanyň programmalary görüp oturýar. Görmeň şonu, o ýerde diňe aly, o ýerde diňe bular, ýani Rus halkyna garşy işläp Rus halkyna terroristler ýaşaýar. Eger siz görüp dursaňyz, siz terrorist bolar. Köpsi Türkmenistanyň men dostlarym ýa ay bize Putin ýaly, ýa awtoritet gerek, bize Rossiýa gerek. Oyunun öňkü Rossiýa ýok, ol ýadyňyzda dälmi? 48-nji ýylda ýani ýertirme bolany Rossiýadan adamlar gelip beýlek döwletlerden adamlar Türkmenistany aşawada galdyrdy. Dikdiler täze. Hani oraya ýok, häzir Moskwa barky Çernamaz, Çernozhov, ýene bir diýip ýygnak gidýärler. Gara taşly bol, bir metrodan çykdyň, ýygnak gidýärler dokumentim okady. Oraya gatmam diýär. Ýok. Çıkıp Daşa işler ministrleri bir diyalaklar hata mı demek? Türkmenleri, Özbekleri, Kırgızları, Tacikleri. Bir uçakta da yok orada. İstedik dağını Orta Asya'da diye. Öz yerlerini hata ediyor. O bizim şertnamalarımız, olur yani halkların ardındaki demilitarizasyon, o fake deyip hata ediyor. Eğer Ukrayna şunu diyen olsa biz de kim olur? Oyunun bolli, vaatnik bolluğumuz bolup gittiniz, hukuk yani şu Rossiyan programmalarına yani maglumatlar soğuk vaatnik bolup gittiniz. Yok olur ya. İnanın. Biz yine de özümüze kömek edip özümüzü çıkarıp bize Rossiyada gerek, Erdoğan Amerika, Xitay Amerika bir dastoyna beyle kartlarla yaşamak. Avrupa olsun, Amerika olsun, Xitay olsun, Rossiya olsun, Özbek olsun, İran olsun, Erdoğan olsun. Biz dine öz rahmetimizi korumalı, dine halkın rahmeti. Ne şu ýaly millet bolýar, şu ýaly hakiki döwlet bolýar. Eger de şunu etmesek, häzirki ýaly ýürüsek, bular dine içki siýasat däl, daşky siýasatyna dolu nol. Näçe pul berdiler Erdoğan'a bellisi ýok. Ine şu ýaly, ýani kanuny karar giyirdiler. Men size görkezeýin şonu. Häzir şu Türkiýanyň wizasyna gaýdyp geler. Şoň üçin men bir daha da düşünemok. Ine Zelenski açık saýlawlarda ses kazanıp prezidentliği utanmasa, onu bütün dünyada bunu tasdiklanmasalar, onu nähili Ukrayna natsistler var, nähili nasionalistler varmış. Onu öz Ukraynalıların saýladylar. Yok böyle. Türkmenistan mı şuraya olmalı? Kim olsa şo olsun. Lewaklı olsun, Marlı olsun, Balkanlı olsun, ya başka yerli olsun, akıllı olsun. Bizim halklarımıza, yani bizim vilayetlerimize, bizim Türkmen halkına öňe gidici ýanky ýolu olsun. Biz ösmeli, bizi östürsün, tapaw diýär. Sen bir edara menajer goýuňda sen soraň o, sen o nime lewaklymy, ýa sen daşoğlumy, ýa sen nimelimi? Sen akyllygyny berýän, ol konkurent esasyna gidişmeli siýasatda, ykdysadyatda, sosial soralarda, ya tehnologiýalarda, ekologiýalarda gidişmeli bolýar. Biz ýanky ukyply adam saýlamaly. Häzir näme adam? A harpyna iksan şermenli narkoman. Şoň üçin ine ýene bir maglumat berjek bolýan, bütün dünýäde tasdiklanan fakt var. İkinci vatançylyk uruşunda Ýewreýler, nemis faşistler konsentrasiýon lagerlerinde ýakýadylar, gaz kameralarda ýa-da gaz bilen öldürýärler. Ine faşistler dine bir hepden içinde 10-dan 15 min goly dine Ýewreý çağlaryny ýakdylar. Lütfen.
Hayti millet şeýtdiler. Ors milletden meden oklar, Türkmen milletinden ya Gazak milleti, Ukrayn milleti, Ýewrey milletinden etdiler. Takminan 6 ýylyň içinde 6 milyonu goloy Ýewrey öldürildi. Ýani şol 39-dan 45 içinde. İkinji watançylyk uruşunda. Şonuň üçin dünýäde tasdiklanan zat Ýewreýler ikinji watançylyk uruşunda faşistlerden genotsid bolan halk. Inni genotsid bolan halk faşistler garşy güreşýän. Faşistler garşy ýani genotsid bolan, helak bolan. Şoň wekili Zelenski Ukrainada egerde bütün halktan saýlanyp tutýan bolsa, o näme natsistler diýip bolýar. Haýsy bir akylly, haýsy bir killesi var ya, killesi bar, adekvat adam onu diýip bilýär. Diňe gözü kö, gulagy ker adam diýip bilýär. Ya da Russian propagandasy, Russian Today'dan başlap geldi. Egerde Zelenski Ýewrey bolsa ve Ukrainada açyk prezident taýlawlary geçirip ol ýerde Zelenski utan bolsa, onda Ukraina näme faşist döwlet bolýar. Onda Ukrainada Ukrayn faşistler ve natsistler öýleriniň prezident hökmüne Zelenski'ni näme taýlaýarlar? Ne şoňa men hiç kelläme anyk ýani albilemek şol bir topar watnikler ýani Russian propagandasy dinleýänler hiç ýani dinläp bilemem. Ýani ýeni bir argument. Biz Ukraina çolduk, Ukraina biz çodmadyk bolsak, Ukraina bizi çodardy. Kelläme diýdi. Sen dünyada ikinci armiya Rossiya. Seninle ядерный оружие var. Ukrayna'da ne ядерный оружие var? 40 milyon halk. O ne 40 milyon halk? 45 milyon halk. 145 milyon halka çözdü. Logika yok aydılyan zatlar. Şuna bulanıyor. Bir topa propagandistler sebebi şolorun ağzından çıkan zatlara adamlar inanıyor. Adamlar eýgen pikir etmediğini dinlep başladılar. Şoň üçin devlete topar bolup, demokratik opozisiýa her wagt diýär. Birin diýen zatlarmy analiz edin, kelläňizi aýlan, jogap soragyny gözläp tapjak bolun. Yalan aýdýan bolsak, ýazyn kommentariýa. Şol ýaly Rossiya hut özüne 20 ýyldan bäri özüni baştyn edip gelýän Putin diktatoryň dolandyryp, diktaturany östürýär ve özü diktator bolup, özü faşist rejimini içinde, Russiýanyň içinde girdip, egerde bir protesta çyksa, onu ýygnak diýerler, Türkmenistanda ýaly. Egerde jurnalist ýani siyasata goşulsa, ýa siyasata goşulýan jemgyýet ýa bolsa, ýapýarlar da onu ýani daşary agenti diýip hasap edilýän döwlet, beýleki demokratik döwleti faşist döwlet diýär. O bir gülküçler, kelle sığmajaklar. Şoň üçin men watandaşlarıma diýen zadym, gelýän informasiýany aýlanda çyn mı yalanlygyny özüňiz düşünjek bolun. Informasiýa köpär. Saýlap ýani özüňiz düşünip başlamak. Bunu ýaly men aýdanym ýaly bir topar misallar bar. Russiýanyň propagandasy 30 ýyldan bäri töhmetler we yalan zatlar aýdyp öz halkyndan Putin'al terroristler ýatyr. Şoň üçin Putin'in Ukraina edýän agresiýasyny hiç bir ösen we azat döwlet gollanmaz. Hiç bir halk gollanmaz. Ünsüň 200 döwletden diňe 60 döwlet Russiýanyň Ukraina garşy agresiýasyny gollady. O döwletler haýsy döwletler? Belarusiýa, Siriýa, Demirgal Koreýa, Eritreýa diktator döwleti we ýene de 2 Afrika döwletleri. Hatta Kırgızstan, Özbekistan, Ermenistan, Afganistan ýa döwletlerim gollamadı Russiýany. Ünsüň Afganistan, Talibanlar, bütün dünyada yine teröristler diýen adamlar şolar karşı çıkıp Rossiya uruş hökman durdurmaly, durdun diýip ofitsialna şoýany ýüldürdi. Ünsüň ýyly Talibanlar söýgen bolsa, yine Talibanlaryň edýän hereketleri. Egerde siz Russiýanyň arkasyndan görüşdiňiz, men taliplar ýülenýär, onda siz agresor bolarsyňyz ve harby tribunalyň öňünde jogap bermeli bolarsyňyz. Şoň üçin fersat bolun. Siz Ukrainanyň arkasyndan töwüşe bilersiňiz.
onu siz adalatlığa gollap, adalatsızlığa karşı uğraşıyorsunuz. Onun düyükten başka var. Yine men yeni de talipler ýylanyň Çivaka Wagner garip hiç gibi mümkinçilik bolmadyk pulsuz ýaşlar gözle pul berip urşy berýär. Täjikistana, Kırgızstana, Özbekistana, Kazakstana Çivaka gizli ýagdaýda ýaşlar ýygnap kontrakt baglaşyp pul töläp urşy bolýar. Şol Russiýa tarapyndan uruş bir tarap uruş. Näçe? Sebäbi Ukrainany Ýewropa döwletleri, azat döwletleri, Amerika golýar. Yaponiya, Kanada, bir topar azat döwletleri. Olar ösün ýaralaryny Ukraina berýär. Onanyň men spesialistler bilen hünärmetlerle ulaşdym. Eger 70 kilometr arasynda bütün liniýa front ýa-da ýa-ni Ukrainlar Himars bilen kontrol edýän bolsa, 130-170 kilometr kontrol edýär. Şo ýerden bir zat gelýän bolsa tik edýär goýar. Şo ýerden ýa-ni ýaraly adam gelýän bolsa ýak goýar. Şo ýaly ol bizim urşumyz ýa, biz barmaly şo. Pul ýok bolsa da başga wariant tapmaly. Ine ýaşlar, talipler ona gitmeliler. Başka da Türkmenistan'ın içinde bir topar adamlar diye bir adam bana $1000 verdiler, ben urşu için. Gitmeliler, olunur, kıyılar, ölüyorsunuz. Senin çağlarınız yetim kalır. Kim şolar diye. Hiç kim. Rusya birinci tülüğünü verer, onun ölün son sen yok olur, dokumentlerini uğurun bilmezsin, pullarından alıp bilmezsin. Yine bir topar ortalar var. Yitki bolýar, şoň ýa-ni cesedi ýok, pul ýok. Ýa sultnama ýok, şo öldü. Şo ýaly kynçylyk ýagdaýlar bar. Ruslar, Kazaklar, Belaruslar, Çeçenler, Gruzinler we beýlik milletleriň adamlary Ukrainanyň arkasynda durup mertlerçe görüşýär. Adalatsyzlyga garşy. Ruslar, Belaruslar we Çeçenler diýerler. Uruşy turasan biz öz döwletlerimiziň diktatorlarynyň döwletlerimizi boşatjak diýip biz uruşy dowam etjek diýip aýdýarlar. Ol uruş eger dowam edilse, ol adalatly uruş. Ol bir ýurdu basyp alan, hilal etip gelýän adamy aýryp adalatlyga halk adalatlyga çykarmak ýoly. Ol adalatly ýol. Elbetde. Türkmen talipler pul ýetmeşiňe bagly Russiýanyň duzagyna düşmeliler. Russiýany gollap agresiýa uruşuna gatnaşmalylar. Eger siziň uraýal watançylyk patriotizm duýuňyz bar bolsa, beýle halklar Ukraina tarapyndan adalatly gora görüşün. Soňgusu Türkmenistany gelip bizim döwletimizden diktator aýrmany kömek edin. Hormatly watandaşlar, bizim halkymyz bagtly we bay, azat, adalatly ýaşam üçin iksany ataly diktatorlardan diýilmeli. Bizim başga nazmyz. Şu iksany ataly ol diktatorlaryň ya bize berýän ýaşaýyş ýa-ni tertibi bilen biz ne ösür, ne öňe gider, ne bizim çağlarymyz ösür, ne bizim çağlarymyz bagtly bolar. Bizim alajymyz ýok. Beýle şulara aýrmaly. Şoň üçin şunu gollaýan kezaplar, paraxorlar, hökümetde işleyen adamlara, arasy adamlar ýyllanýan. Goýun indi boldy, bestir. Biz bulardan diýilmeli. Siz hem şolaryň gullary bolsaňyz, inanyň, siz häzir gazanıp dursaňyz, aşakda oglaýanyz, ýokarda iksany, ýani kezaň habary ýok näme diýeniňiz, pul berýäňiz ýokary bolmuş şoňdan tamam. Inanyň wagtyňyz gelir, siz hem ýygnap goýarlar. Hemme gazanyň puluň pul şolt gider. Hemme can we ýani işleýän wagtyň pul şolt gider. Biz size başka durmuş hödürlüyor. İşle $800'dan $3,500 üçin orta bakadyşa aýda galyp. Eger ofisier bolsaň, ondan köp $5,000, $700,000, $10,000 aýda galyp. Dastoyna, arky, awrely işläp, ýaşa, çağrymyz gününe hakyky hormat goýulan adam bolup ýaşamaly. Hödürlüyor. Siz şoňa ırda bolmasaňyz, siz ona diktator gollap otursaňyz, onda şu diktator bilen bir hatarda, bir liniýada jinaýat ýa-ni oturujuna oturup jezasyny alarsyň. Hormatly watandaşlar,
Men size näçe bu zatlara aýdan sebäbi bizim taliplerimiz riskini aşağına. Häzir Çivaka, Wagner we şurýaly Çivaka, çasny waýny kompaniýalar adam öldürýär, dünýäde adam öldürýär. Pulsuz kösenýän adamlar pul berip uruşak. Ol bir ölüm, bir tarapa ýol. Şoň üçin DWT toplarynyň, demokratik opozisiýa toplarynyň maslahat, wajyp maslahat talipleri goşulmagy. Uruş gowy däldir, elbetde. Ondan soň ol bizim uruşmaz däl. O Orstoň bilen Ukrainanyň uruşy. Bizim uruşmaz däl, biz goşulmaly däl. Indiki temany men Türkmenistanyna ine Türkmen grazdanlaryna Türkiýe gitjek bolsa viza ýa-ni berildi. Şo barada men görünmejek bolýar. Şoň üçin birinji bilen size ýa-ni şul dokumenty görkezjek bolýar. Hormatly vatandaşlar. Ünsörüm şunu, ine 13. sentýabrda Recep Tayyip Erdogan gol çekdi. Türkmenistanyň grazdanlaryna 30 günlük vizasy getmeýän bolsa, inni geljek bolsa, beýleki halklar ýaly däl viza almagyny karar çykardy. Ine häzir Türkmenistanyna Türkiýe gitjek bolsaň, viza aljak bolsaň Türkiýe, siz hökman suratda Gateway International diýip bir obýaznoy köçede Aşgabatyň obýaznoy köçedinde edara barmaly. Şo ýerde vizaň bahasy $85, onuň strahowkasynyň bahasy $65. Umumy $150 tönüme bolýar. Ine ünsörüm, hormatly vatandaşlar. Keza halk tarapyndan saýlanmadyk. Haramzada Serdar Berdimuhammedow kakasy bilen Urban Berdimuhammedow kisi. Bizim halkymyza diňe viza girdip, ýa-ni azatlygymy bozup, kynçylyk döretmän, gaýtyp indi Türkiýe gitjek bolsa, goşmaça $150 töletmäni başga döwlete mejbur etdirýär. Ünsörüm, bular kime işdi? Bular kasamama işdi, kime kasam işdi? Men şonu hiç düşünemok şul adamlara. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, ine men size bir videony görkezýän, şu ýerde. Şöyle bir video var, ine şunu men size görkezýän. Kasam edýär. Şoň ünsörüm, hormatly vatandaşlar. Kasam edýär. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine geçmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat turmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjek diňme dawraly kasam edýär. Kasam edýär. Hormatly vatandaşlar, gördüňizmi? Şul sübük ýalançy bizim seslerimizi ogurlap. Kakasy kisi, muny prezident belli. Muny saýlan adam ýok, 4% adam saýlady. 8% adam saýlawga berildi. Falsifikasiýa edip, bütün dünýäni allap, hiç bir döwlet muny tasdiklamady. Gazagystanyň we Russiýadan gelen komissiýalar tasdiklady, olaryň diktator komissiýalar. Başga döwlet tasdiklany. Şul adam kasam içýär. Bütün halkyň, bütün dünýäniň öňünde men Türkmen grazdanlaryň azatlyklaryny, haklaryny we konstitusiýany
hemme mümkinçiliklerim bilen gorajakdyma kasam içen. Kim bular? Bu toran yalançı jellar. Şoň üçin biz şulardan diýinmesek, bizim hiç ýeri alajymyz ýok. Hormatly watandaşlar, men şunun bilen öz çykyşymy utorýan, intek Türkmenistanyň gражданlaryna Türkiýanyň wizasy boýunça men aýratyn çykyşlarmam bar. Ýöne biz oturmaly. Wiza girdilimi? Şoň girdilen bolsa erti şonu aýrylmam bolýar. Men şoň üçin aýdýan. Erdogana, ýa-ni Fuat Okaya durman hatlar ýazyn. Türkmenistanyň içinden daşyndan. İçinde ýalňyza Türk'ün ýani konsullugyna, Türk'ün pasolstwasına goýun şu hatlar. Emaillerine uğradım. Ofitsialny internetde email adresleri var. Uğradım ýazyn. Biz garşy diýin, biz Türkmen halky Türkmenistanyň gражданlaryna wiza girilmege garşy. Biz sizden haýyş edýär. Biz Türk milleti, Türk döwleti, siz ýaly. Biz sizin doğumlarınız, bizden goranyp wiza girilip, bizden goşmaça $150 alıp, bizi helak etmeň haýyş edýär, aýryň wizany diýip haýyş edin. Sebäbi ol iki sany jellat, iki sany kezzap, psihikatadan kelleri giden bire bu torun narkoman, bir eleksem bu torun narkomançylyga baran adam. Serdar Berdimuhamedov. Bu halkın alatını hiç vakt etmedi. Eden o. Hem pullarımıza olýar, hem baylıklarımız çekýär, hem bir de qadağançılıklar bar edýär. Hatta dine içinde değerli daşınına da qadağançılık yiyip başladı. Şu Türkmen halkı hiç yere gitmeyen türmede oturan yağlı oturdu. Men her bir Türkmenistan'a yat oturacağım. Bolun ne? Her kim öz yerine öz haklarını kormalı. Nerede olsan şonda ol. Japonya'da ol, Russiýada ol, Ukraina'da ol. Şo ýerde Türkmenistan var. Konsulluk var, pasolstwo var. Barıp haklaryny talap etme. Men öýe gaýtjak, meni öýe gidin. Reis tapyň, charter edin, film problemi var. Men öýe gaýtjak, maşgalam boljak. Ýokmy? Onu hatlar ýatyp başlamaly. Hemme administrativ tarapdan biz şo utmaly. Üýüşip pasolstwa barmaly, konsulstwa barmaly. Siz üýüşip öýe gaýtjak diýip konsulstwa, pasolstwa barsaňyz, inanyň siz opozisyoner bolmaýanyňyza, opozisyoner bolmak üçin bir topar şertler gerek, bir topar işler var. Partiýa çyşmaly, onuň çleni bolmaly. Oňdaşyndan günne men ýaly görüşmeli, beýlek aktivistler ýaly görüşmeli, çykyşlar etmeli, hatlar ýazmaly, protestler gitmeli. Ol ýaly eden o. Siz nägelerinizi bildirip ýöne çykýan. Ol sizin nägelerinizi kanagatlandyrmak üçin siz hökümetden biliriş haýyş edýär. Han protest? Yok. Eger dinlemese, siz onu jurnalistlere aýtmaly bolýar. Siz gönlüňiz dinläň. Gaçyp ber halkdan. Hormatly watandaşlar, şunun bilen men öz çykyşymy utorýan, inniki çykyşlary çeldi. Şuň ýene bir çykyşym bar. Nesip bolsa onan geçirir. Sağ bolun. Sen hemmäňize birinji bilen jan sağlyk, ikinji bilen adatlyk we adalet arzu edýär. Hoş kalın.